Men Murat Molla. Tanadın öýdän. Men ömrüme şeýle tırnazor gözledim. Tırnazora baryan, ýazylyan, ifiguran goý gaýdyan. Haçan taýym bolsaňa mal gaýdyan. Gynansak dolar ýal tırnazor ýok eken. Hemmesine de özüň marmal eken. Şoňçynym men tırnazora gatnap başladım. Oňa ady Globus Lotus öýdän. Bu ýerde men ilkinji günüm. Garantiya. Kaçok boldum öýdän. Üstümden güllüň öýdän. Çıra öýdän. Arnold öýdän. Habib öýdän. Ýok McGregor öýdän. Ýok Emelianenk. Samson öýdän. Tigr öýdän. Saňa görnüm öýdän. Medan öýdän. Ay, gowurda öýdän. Men eşe öýdän. Yüzüm masaj ettim öýdän. Aslında beýle däl öýdän. Trenersiz kallym öýdän. Jançky geldi öýdän. Bu men bilen bagtly öýdän. Öwretdi öýdän, emme zady. Deýdi öýdän. Bildirtmedim öýdän. Love. Öýdän. Bu Angelina Jolie öýdän. Men ýanymdan aýrylanok öýdän. Ýadadym öýdän. Söýdi öýdän. Jack Chan öýdän. Energalnym öýdän. Bu men ýanymdan aýrylanok öýdän. Men üçin ölmäge de taýyn öýdän. 5 minutdan geldim öýdän. Gelýänçä trenirovka jygatdyň öýdän. Ýalanyny öpmäni hakykatdan öpdüm öýdän. Geligi ýanyna bardym öýdän. Oňa çelli taýlanyň öýdän. Wow, geldi öýdän. Bardym öýdän. Kaçdy öýdän. Bardym öýdän. Başyňa öpdüm öýdän. Agyň süpürdüm öýdän. Sen Brad Pitt öýdän. Olam Angelina Jolie öýdän. Öýdän. Gaýtdym öýdän. Sokurlym öýdän. Bular iki öýdän.